Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeli. Şun hormat prezident we Gurban Berdimuhammedow minister kanadanyň başganyň käbir orunwatararynyň Aşgabat şäheriniň hemme welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. Oň dowamyny sebitleri durmuş ykdysadyny ötürmek maksatnamasyny bellenirilen wezipleri ýerine ýetirmek, möhümlüğini owy hujra işlerine geçirmek, şeýle-de öňde boljak bayramçylyk şäherlerine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödekçi edýän orunmasary Durdulyýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi şu günler paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky guruluşlaryň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem Aşgabatyň 140 ýyllyk bayram münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň maksatnamasy hakynda hatabat berildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäkeri hormatly prezidentimiziň iýlikderli tagallasy netijesinde dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriň gataryna öz orny pogtalanyrdy. Şonuň bilen baglykda şäherde şany senleri münasip derejede garşylamak maksady bilen ägir türlü işler alınıp barlýar. Häkim disgalaryň gurulşygyny bellenlen möhletlerde tamamlamak, paýtagtymyzy tomus mögzümine dol derejede taýýarlamak orna maksatnamalaryň işleriň amala aşyrylýanyny habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk bayramyny münasip derejede garşylamagyň wajypdygyny öňçekdi. Hemde bu ýurda alınıp bolýan işleriň häzirki döwrüň tarabyna alaýyk gelmeligini belledi. Ýurdumyzyň baş şäkeri Dugrawap we tazyşky üsýan şäherleriň gataryna öz orny barka pogtalandyrýar. Şonuň bilen baglykda paýtagtymyzyň durmuş ulgamyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Aýratynda ak mermerli Aşgabatyň dürli maksatly disgalarynyň Dugrawap derejede durandyrylmagyna, işleriň tazyşky gurulmagyna üren jogapkärçilikli we hemme taraply itaatly çemilişilmeliler diýip döwlet başçylygymyz belledi. Bu wagtda häkime birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentime de mektep okuwçylarynyň tomutky din jarş mögzümine, şol bir wagtyň özünde soňkyjaň dawralaryna taýýarlyk işleri utgoşukly alınıp barylmalylar diýip bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Durdulyýew gödekçi edýän düzümlerini şu günler alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ýurdumyzyň dürli künjeklerini, şol sanyna paýtagtymyzda şany senler münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Döwlet başçylygymyza hatabat dinläp, Türkmenistan paragatçylyk we ananşmagyň watanşygar bilen geçýän ýylyň her bir günniň uly üstünlikleri, täze ýeňişlere besenmeligini aýdyp, tutuş ýurdumyzda bolşýary, paýtagtymyzda alınıp bolýan gurulşyklaryň bellenlen möhletine tamamlanmagy, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleriň hemişe ünis merkezinde saklanmalygyny belledi. Şonuň bilen baglykda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna we ýurdumyzyň öýlemçi kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde gurulşyk senagatynyň ösüşine möhüm ähmiýet berilmeliler diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz ak mermerli Aşgabatyň 140 ýyllygy we mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen medeni köpçülikliň şäherleriň ähmiýetini belläp, olarda ýurdumyzyň häzirki döwürde ýeten derejesiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýanyny tapmalygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Müşşikowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier häzirki döwürde Aşgabat şäherini ösdürmek, gurulýan disgalaryň dolanyş düzüminiň işini ykdysat taýdan kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ýaşaýyş çaýlarynyň 140synyň ulanmaga berilmek meýilleşdirilýär. Şunda ýaşaýyş çaýlarynyň ýokary amatlyk derejesi, onuň ykdysat taraplaryna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň çäklerine garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli köp sanly binalary, şol sanyna Dugrawap teýilgäkleri, ýerasty geçelgeleri, kaşaň mehmanhanalary, Magtymly Pragynyň heykelini, söwda we hyzmatlar toplamlaryny, başga da dürli maksatly disgalaryň we binalaryň birnäçesini ulanmaga bermek meýilleşdirildi. Şu noktaý nazardan ähli disgalary we binalary durandyrmagyň ykdysat taraplary, şeýlekem olaryň işine sanly ulgamyň mümkinçiliklerini dolu ornaşdyrmak möhüm şert hökümine kepitlendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyetimiziň ähli pugdaklarynyň, şol sanyna şäheriň tazyşky ösüşine degişli wezipeleriň esasy ornuna durmalydygyny belledi.
aýratyna bina edilen ýaşaýyş jaýlaryna amatlylyk, elitirlik ýaly ugurlar aýratyn wajyp bolmalylar. Şonda adamlaryň ýokary derejeli ýaşaýyşynyň üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meselelere mühim ähmiýet berilmeliler. Meýilleşdirilen işleriň, taýýarlanan taslamalaryň öz wagtyna amala aşyrylmagy, olarda sanyl gomyň işen ulanmagy mühim wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglykda täzeçil tehnologiýalar häzirki zamanyň sany ulgamy, şäher düzümini durandyrmakda bolşýaly, adamlar üçin zerur amatyklary üpsün etmekde aýratyn beýahwitidir diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda anyk taşyklar berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny dowam edip, soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oýsynagy toplumna gödükçe diýen ornatary urad geldi hemde vilayatleriň häkimlerini güne aratnaşyga çagyrdy. İlki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatyň akin meýdanlaryna alınıp balyan işler, gallar ogna taýýarlyk, diýene ýan kombaýnlaryň, awtologlaryň dol güýjünde işledilmegini gazanmak, galla kabul ediş bölümleriniň taýýarlyk derejesi barada hasabat berdi. Şeýlekem häkim vilayatyň gowy meýdanlaryna ýygyk işleriň geçirilişi, obazlyk teňkelerini we gurallarynyň büýükdensiz işini üpsün etmek, yer alma we göýük bakça ekinlerini üsürip geçirmek, şol buratyň özüni pile öndürmek boýunça belirlenen meýilnamany bir jaý etmek, o milli maksatnamasyna laýyklykda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli geçirmek boýunça alınıp balyan işler, şeýlekem şany tenleri munasyp garşylamak, soňky davrlaryny guramaçykly geçirmek ornuna amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Hasabatyň başyna şeýlekem watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şany 30 ýylyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalardaky gurulşyk işleriň depkinlerini güýçlendirmek ornuna ýerine ýetirilýän işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, goýça ýygyk işler bilen bir katarda bugda ýeklen meýdanlarda alınıp balyan agriteň çärleriň öz wagtyna geçirilmeligine üns çekdi. Gallar onu guramaçykly geçmek, bugda ýöneljiler bilen hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üpsün etmek bilen baglanyşykly meseleleri bir gödükçilikde taklamak taşyrdy. Vilayatda yer alma, göýük we bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmek boýunça belirlenen agriteň çäreleri öz wagtyna geçirmek, yerleriň hasyllygyny artdyrmakda mühim ähmiýeti bolan suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzy durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek döwrüň mühim talabydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu wagtda häkimi anyk taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz şany tenleri münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini aýtdy we degişli görkezmeler berdi. Soňra Balkyn vilayatynyň häkimi Atakalliw goýçylaryň sadyşly ösüşini üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler, akinler edilýän ýygyk işler barada hasabat berdi. Yer alma, togan we beýleki göýük ekinlere ýygyk işleri degişli derejede alınıp barýar. Şol bu watyň özünde gallar ogna işledijek teňkeleri ýokary derejede taýýarlamak, galla kabul ediş bölümleriniň büýükdensiz işini ýola goýmak boýunça zerur işler alınıp barýar. Şeýlekem göýük we bakça ekinlerinden bol hatyr almak ugruna agriteň çäreleriň ýokary hilli ýerine getirilýänini aýdyp, häkim öňde boljak şany tenleri munasyp derejede garşylamak boýunça maksatnamalaryň çäreleriň durmuşa geçirilýänini bellädi. Şonuň bilen baglykda şany tenleri munasibetli medeni maksatnama işlenip taýýarlandy. Häkim pili taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler bir ýönümiň şertnamalaryň borçnamasyny üstünlikli ýerine getirmek babatda görülýän çärler barada hem hasabat berdi. Häzirki wagtda vilayatda gant şogunlarynyň ekşini belirlenen möhletlerde guramaçykly geçirmek ornuna toplumlaryň işler ýerine getirilýär. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, goýça ýygyk işlerine ulanýan obaglyk teňkelerini dol güýjüne işledilmeginiň, akinlere edilýän ýygyk işleriniň öz wagtyna geçirilmeginiň we onuň agriteň kadrara alaýyk gelmeginiň mühim talap bolup durýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz gallar ogna kombaýnlary, awtologlary, kabul ediş bölümlerini dol derejede taýýarlamagy taşyrdy. Milli liderimiz ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynyň we o milli maksatnamasynyň çäklerini öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmegiň wajypdygyny belläp, bu urda alınıp balyan işleriň häzirki durum talabyna alaýyk gelmelidigine üns çekdi. Watanymyzyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýylyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyny belirlenen möhletine tamamlamak üçin degişli düzümleriň sadyşly işi üpsün edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu wagtda häkimi bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow häzirki döwürde vilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy, goýçylary we akinler edilýän ýygyk işler barada hasabat berdi. Şeýlekem gallar onu görülýän taýýarlyk, mögümde olanjak obaglyk teňkeleriň taýýarlyk ýagdaýy barada aýdyldy. Şonuň ýaly göýük we bakça ekinlerinden şol sanyna yer almadan bol hatyr almak ugruna degişli çäreler amala aşyrylýar.
Hatawatyň başyna şeýlekem o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri degişderizde ýerine getirmek, şonuň ýalyna mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk münasibetli, ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalardaky işler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan agretiň şäherleriň öýe wagtyna we ýokary hili geçirilmeginiň geljekki bol hatylyň netijesini ölçekip, bu wagtda ýöňde durýan wezipeleriň durumşa geçirilmegine üren jogapkärçilikli çemilişilmeligini belledi. Şeýlekem ýurdumyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly disgalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesi üpsün edilmeliler we olaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy möhüm talapdyr diýip döwlet başçylarına aýtdy we bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Amangelliýew vilayetin ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işler, agakillere, gowaçylyk edilýän iýdegi işleri, gallarogna kombaýnlary, awtomobilleri we kabul ediş bölümlerini taýýarlamak hemde pili öndürmek boýunça ýaýbanlandyrylan giňmeçeli işler barada hatabat berdi. Şeýlekem yer almadan we beýleki göýök bagça ekinlerinden alınýan hatylyň mukdaryny artdyrmakda möhüm ähmiýeti bolan agretiň şäherleri ýokary hili we guramaçykly geçirmek ornuna ähli derur tagallalaryň edilýäni barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, tomutky din jarş mövsümine taýýarlyk, şany senleriň hormatyna meýilleşdirilen medeni köpçülikliň şäherler, şol vilayetde medeni tepdilerini geçirmäge görülen taýýarlyk hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygyny münasip derejede garşylamak we bayramçyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesini üpsün etmek ornuna ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçydan, bugdoýdan we beýleki kinlerden bol hatylanmakda möhüm ähmiýeti bolan ähli agretiň şäherleriň öýe wagtyna geçirilmeginiň ekrançyk medeniýetini ýokalandyrmaga, almy esasy çemeleşmegiň we gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň işine bir gödökçüligi ýola goýmagyň wajypdygyny belledi we bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz tomutky din jarş mövsümine ýokary derejede taýýarlyk görmegiň wajypdygyny çekip, vilayetiň din jarş tagaldyş merkezlerine çağalaryň wagtlaryny gyzykly hemde peýdary geçirmekleri ornuna ähli derur şertleriň üpsün edilmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz häkime anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem milli liderimiz atyrly däbe görä şöýle medeni tepdiliginiň Lewap vilayetine geçirijekdigini, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan bir şäheriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini belledi. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Anaberdiýew häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gowaçylary we agakiller edilýän iýdegi işleri, ekrançyk meýdanlaryny tuwaş suw bilen dol üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Gallarogunda işletilecek kombaýnlary, ýük awtomobillaryny taýýarlamak işleri baty depkinlerde alınıp barýar. Olaryň we galla kabul edýän bölümleriň büýükdürşi işini üpsün etmek maksady bilen ähli şäherler amala aşyrylýar. Vilayetde pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine getirmek ornuna degişi işlere giň gerim berildi. Hatawatyň çäklerine şeýlekem watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalardaky gurulşyk işleriniň vilayetiň din jarş tagaldyş merkezleriniň taýýarlyk ýagdaýlary barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owagjak teýenkelerini we beýlik gurallary gallarogny taýýarlamak boýunça alınıp barýan işleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini belledi. Şol bir wagtyň özünde gowaçanyň we agakilleriň iýdegi işlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Vilayetde şany senleriň münasip derejede garşylanmak ornuna derur tagallar edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz şany senler münasibetli gurulýan davrlarda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň öýdüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapmalygyny belledi we meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmeligine üns çekdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Oradgelliýew şu günlere ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gowaçy we agakillere degişli derejede iýdek etmek boýunça ýaýbanlandyrylan toplumlaryň şäherler, şeýlekem gallarogna guramaçykly we bellenlen möhletlerde giýişmek ornuna alınıp barýan giňmeçeli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçanyň, bugdoýyň we beýleki kinleriň bol hatyryny üpsün etmek boýunça alınıp barýan işleriň agretiň kadrara dolu alaýyk gelmeligini belledi. Hemde vice-premieri we vilayetleriň häkimlerine bellenlen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmegi, ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny adyk bolşagynyň üpsün edilmegi we şanly garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk bayramynyň münasip derejede garşylanmagy babatda bir näçe tawşyklar berdi.
Hormatly prezidentime de sany ulgamar kaleye geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, bir karar watanymyzyň güllläp etmeginiň, halkymyzyň abadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň bähbidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Paýtagtymyz Aşgabat şäherine adam hukuky boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketlen milli meýilnamasynyň durmuşa geçirmegine başlanan maslahat boldy. Oly jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi binasyna geçirildi. Maslahaty Milli Geňeşiň Mejlisiniň we halk maslahatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçülikden habar beriş terişleriniň wekilleri, Türkmenistany adam hukuklary boýunça ygtybarly wekil, adalatçy, şeýle-de ýokary okuw mektepleriň rektorlary, talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahada halkary guramalarynyň ýurdumyzy işleýän wekilhanalarynyň ýolbaşçylaryny çagyryldy. Maslahada gatnaşyjylar öz çykyşlaryny Türkmenistanlaryň konstitusiýon hukuklarynyň we azatlyklarynyň durmuşa geçirilmeginiň öpçün edilmegi, şeýle-de milli kanunçylygyň umumy kabul edilen halkary namalaryna laýyklykda kämilleşdirilmeginiň hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan we döwlet adam üçindir diýen şygaryny öz beýanyny tapan, oňun özgörtmeler siýasatynyň möhüm uğurlarynyň hatarına durýanlygyny belediler. Awraýly guramalar ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy bilen köpurly hyzmatdaşlygy işleňişdirmeň milli hereketleriň meýilnamasynyň möhüm uğurlarynyň biridi belenildi. Şoň bilen baglykda insanperwer uğuryň Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň möhüm bölegi nyktarly. Şunu ýurdumyzyň bu ulgamdaky halkary borçnamalaryny hemme taraplaryny we gyşarnyksyz ýerine ýetirýän Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklarynyň ählumumy jarnamasyna beýan edilen hemem adamyň milletleriň we halkyýetleriň hukuklaryny öpçün etmegi, şeýle-de gorumagy gönükdirilen esasy ýöreliglerini özüne jemleýän döwlet hökümine ikrar edilenligi aýdyldy. Milletler Birleşiginiň dolu hukukly agzasy bolmak bilen Türkmenistan esasy konwensiýalary we halkara hukuk resminamalaryna goşuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň binýatlaryň konwensiýalaryny, hemem beýleki köpürli umumy kabul edilen namalaryny berja etmäge yrarlygyny tasdiklamak bilen Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ädimleri ädi. Muňa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasyndaky öňe süren ornam şaýatlyk edi. Şonu insanperwer ulgam netijeli iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne kesiplenildi. Ýurdumyzda hereket edýän halkary guramalarynyň wekilleri Türkmenistanyň dünýädäki işleň ornuny, şoňalym hökümetiň adam hukuklaryny öpçün etmek ulgamyna tagallalaryna ýokary baha berip, hormatly prezidentimiziň insanperwer ulgamdaky gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilen netijeli başlanýyşlarynyň ähmiýetini, şeýle-de wajypdygyny bellediler. Maslahatda halkary guramalary bilen hyzmatdaşlykda taýýarlanan hereketleriň milli meýilnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň ähmiýetini ýokary. Ilatyň hukuk medeniýetiniň derejesini ýokarlandyrmak, degişli maglumatlaryň ählisine eleterligi giňeltmek esasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Bu bolsa adam hukuklaryna gollaw bermek boýunça milli mümkinçilikleri pogtalandyrmagy, şeýle-de olary halkary ölümlerine laýyklykda gorumagy gönükdirilendir. Şunun bilen baglykda awraýly halkary guramalary ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy, şeýle-de onuň düzümlüğün bölümleri, ýurdumyzda hereket edýän halkary guramalary we beýlekler bilen gatnaşyklary pogtalandyrmagyň wajypdygy belenildi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde ýurdumyzyň syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň gurnamagyna geçirilen maslahat adam hakdaky alada döwlet siýasatynyň baş ogurdyr diýilip atlandyryldy. Şanly garaşdyrmadaň 30 ýylynyň bellenjek şu ýylyny, şeýle-de Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýylynyň öňsýrasyny hormatly prezident bilen täze neşir edilen Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanyşdyrylyşy barasy ahir ulaýatynyň ama şahar kunjyny ýokary ruhunatykda hem işeň ýagdaýda geçýär. Ahir ulaýat häkimliginiň guramagyna geçirilen tanyşdyrylyşy baralary munyň aýdyň misaly boldy. Dawaral maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimizin Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň neşir edilip halkymyza gowuşmagy bagtyar el günümiz üçin azaýyp toý sowgady boldy diýip bellediler. Täze kitabyň bölümleriniň paýtagtymyzyň azaýyp kunjaklarynyň dürli görünçli suratlary bilen bedelmegi, çapkana işleriniň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi, Aşgabatyň şöhratly taryhyna degişli gymmatly maglumatlaryň ýerleşdirilmegi eteriň ähmiýetini, many mazmunyny artdyrýanlygyny we baýlaşdyrýanlygyny gowunç bilen aýtdylar.
Şeýle-de azaýyp kitapdaky owadan suratlanan paýtagtymyzyň gödel ýerlerine öz bolşly syýahat etmäge mümkinçilik döredýändigini bellädiler. Kitabyň girisinde nusgawy şahyrymyz magtum bolup ragynyň eşi adam dogan elden gaýry mehriban ýurt bolmaz diýen goşgy tetirleriniň ýürekleri aýratyn ýakym döredýändigini bellediler. Täze kitabyň tanışdyrys dawaralaryna çykyş edenilen belleşler ýaly. Hormatly prezidentimiň täze ajaýyp kitabynaky Beýik Ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen bu şäheriň taryhynyň 100 ýyllyklary ulap gidýändigi. Oň eteginde ýerleşen gadymy Parfiýa döwletiniň paýtagty Nusoy galalarynyň dünýäde bolan şöhraty dogrusundaky gymmatly maglumatlar barada da gurrunlar etdiler. Şatlyk şowkunda geçirilen dawaraň dowamy welaýatyň medeniýet we sunugat zatlarynyň şeýle-de ahal welaýat ýörüýti sunugat mektebiniň talipleriniň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryna ulaşyp gitdi. Belentden ýanglanan aýdym saatlar we tanslar Türkmenistan paragatçylygyň we nanşmagyň watany ýyly, ýurdumyzyň kuwatly ösüşleri, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygynyň hemde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayram edilýän günlerini şeýle ajaýyp kitap peşkeş beren hormatly prezidentimize tüýs ýürekden alkyşlanan beýany bolup ýürekler ornuşdy. Tanışdyrys dawaratyna gatnaşyjylar umumy adamzat ähmiýetli, paragatçylyk söýjüligi, agdybirligi esaslanýan parasatly syýasat alyp barýanlygy üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owy hoşalygyna sanly ulgamy ornaşdyrmak, ýerleri işläp taýýarlamak, täzeçil usullaryny, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, önüme önerjilen girdijilerini ýokurlamak boýunça anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň telekeçi daýhanlarynyň berent maksatlary eýleme urnaky işleri ýokary ruhunatlyga besenýär. Ýurdumyzda gazanlayan üstünlikler täze belentlikleri öz bolşly badalga öwürlýär. Owa hoşalygynaky häzirki möhkemleýin işleň sağlaşyklanyp barylmagy ýokary netijelen garawydyr. Şunda häzirki zamanyň öňde barjy usullarynyň ulanmagy netijelen hasy ýokary bolmagyny üpjün etýär. Ajaýyp usat halal önümleri hojak jemgyýetiniň göwgörüş gazanlanan gowuşa meýdanlaryna hatarara bezergi işleriniň sanly ulgamy arkaly amala aşyrylmagy belent tepkitleri bilen berk baglydyr. Telekeçi daýhanyň aratyna ilkinjilen hataryna sanly ulgam boýunça iş alyp barýan bu hojak jemgyýetiniň hünärmenleri degişli ordaky gollawlar üçin hormatly prezidentimide hoşallyk bildirýärler. Möhkemleýin owa hojalygy işleriniň agrotehnikanyň ähli talaplaryna laýyklykda ýokary derejede amala aşyrylmagynyň bol hasyl almaň esasy uğurdugyny tezribeler tasdiqlaýar. Ekrançylyk buğdagynyň mekanizmleşdirilen işlerine sanly ulgamy ornaşdyrmaklyk, buğdagy sany tehnologiýalary we telematik ulgam arkaly dolandyrmaklygy esaslanýar. Bu tehnologiýalar ekrançylyk buğdagyny ýerine ýetirilen işleň maglumatlarynyň merkezleşdirilen görnüşde toplanmagyna, saklanmagyna, teljerilmegine we gaýtadan işlenmegine hemde günnelik önümçilik işlerini talap laýyk alyp barmakda amal taýdan ygtybarly esas bolup durýar. Bu ulgamy iş ýönüne ulanmaklyk buğdakda innovasiýany ösdürmekligi, dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň öňürýän kämil tehnikalaryna netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berer. Ýurdumyzyň owa hoşalygynyň ekrançylyk buğdagyna sanly ulgamyň işleri aýratyn ähmiýetlidir. Owa hoşalygyny sanlylaşdyrmak, ýerleri işläp taýýarlamagyň täzeçil usullaryny, öňde barjy agrotehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Buğdakda giňme sörli özgertmeliň netijesinde owa sena toplumynyň düşöňütligi ýokarlanýar. Şeýlelikde owa sena toplumyny inženerçilik teknik taýdan üpjün etmek meseleleri täzeçil usulla çözelýär. Türkmenistan toprak kuwa şertlerini gabat gelýän täze görnüşde kuwatly teknikalar satyn alınýar. Häzir gazanlayan üstünlikler milli liderimiziň owa sena toplumynyň himme taraplayyn ötüşini, owa hojalygy önümlerini önerjileri ýygyderli gollaw berilmegine gönükdirilen öňden görjelikli siýasatynyň aýdyň netijesidir. Hormatly prezident ýurdumyzda ýüpekçilik ösdürmek, ýüpek guruşyklaryny göwne jaý ýa etmek hem bolup ýyly hasylaty taýýarlamak barada öňde goýan güýplerini ýerine ýetirmekde Mara welaýatynyň usat ýüpekçileri hem Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky şow gorumak ministrliginiň Mara welaýat ýüpek önümçilik birleşiginiň işleri göwne jaý işler durmuşa geçýär. Welaýatyň usat ýüpekçileri Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda ýüpek guruşyklaryny göwne jaý ýa etmek bilen bir hatarda yetiştirilen pile hasylyny döwlet harmanyna tapşyryp başladylar. Ýurdumyzyň owa hojalygyny esas uğurlanan biri bolan ýüpekçiligi ösdürmek we ýokary hilli pile hasylyny taýýarlamak işleri şu günüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Dokma senagat üçin gymmatly çyýmal hasaplanýan bol pile hasylyny taýýarlamak işlerine Mara welaýatynyň ýüpekçileri münasip goşun toşýarlar. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna welaýatyň usat ýüpekçileriniň ýüpek gurçugynyň ýokary hilli tohumlary hemde ýeterlik tut bilen öpçün edilmegi netijesinde Mara welaýatyny ýüpek gurçuklaryna ýydak etmekde oňat görkezjiler gadanylýar.
Şu mevsimde Mar vilayet ýüpek öýrümçilik birleşiginiň işçileriniň taýlaty bilen gurçuk tohumlarynyň 10.423 gutosy ördülip, vilayetin ýüpekçilerine irgödüýünden ýetirildi. Vilayetin ýüpekçi maşgalalarynyň ýokary hilli gurçuk tohum bilen üpçün edilmegi, ýüpek gurçuklaryna agrotehnikaның talaplaryna dogry laýyk ýyda edilmegi, ýüpek gurçuklarynyň ýeketäk iýmit gory bolan tut ýapraklarynyň taşytly hem netijeli peýdalanylmagy, ussat kärenneçi ýüpekçilere mewsimiň dowamyny ahlatly dähme çekmeklerine, gowy hilli pile hasylyny taýýarlamaklarına uly mümkinçilikler berýär. 2021-nji ýylda pile taýýarlamak barada şertnama baglaşan daýhan birleşikleri, daýhan hojalyklary, ussat ýüpekçiler bu möhüm işlerde ahlatly dähme çekip, pileň bol hasylyny taýýarladylar. Ýüpek gurçuklarynyň pile almagy işleri aýratynam vilayetiň Tagtabazar, Terhedabad, Bayramaly, Sakarçägi, Oğuzhan etraplaryna guramaçylykly arnyp barlýar. Bu etraplarda mewsimiň dowamyny ýüpek gurçuklaryna ýyda etmek işleriniň talaba laýyk ýoly goýulmagy, ýüpekçilere garaşylýan pile hasylyny almagy uly mümkinçilik berýär. Vilayetiň ussat ýüpekçileri Merjen paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk hemde mukaddis garaşdyrlamyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenjek ýylyna 410 tonna ýokary hilli pile öndürmegi maksat edilýär. Şol öňde goýulan maksada ýetmek üçin vilayetiň ýüpekçileri ýokary hilli pileni döwlet garmanyna tapşyrmak işlerine aýratyn öns berýärler. Häzirki wagtda vilayetiň pile kabul ediş bölümlerine tejribeli ýüpekçileň şu mewsumda ihlat edip ýetişdiren hemde dokma tenagaty puda üçin gymmatly çeýmal bolan pile hasyllarynyň ilkinji kilogramlaryny kabul etmek işleri guramaçylykly ýoly goýulýar. Şu ýyl döwlet garmanyna pile tapşyrmak baradaky beren tepkide eýlemekligi maksat edilýän vilayetiň rehmetçileri ýüpekçileri ýurdumyzda ýüpekçiligi ösdürmekde alyp barýan belent maksatly işler üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat alymlar, Nortoy ýurdumyň vilayatyny we paýtagtyň Aşgabatda 19-njy maýda saat 20-den 20-nji maýda saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat hulunyň berýän habar bilen tanyşyryň. Balkan vilayatyna adkem bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 15-20 gradus gündizine 30-35 gradus kenary etraplaryna 23-28 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna adkem bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 17-20 gradus maýl gündizine 32-37 gradus yssyk bolar. Mara vilayatyna adkem bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 16-21 gradus gündizine 31-36 gradus maýl bolar. Leva vilayatyna ütkapyan bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 18-23 gradus gündizine 31-36 gradus maýl bolar. Daşy vilayatyny ütkapyan bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 16-21 gradus maýl gündizine 32-37 gradus yssyk bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bultqa olup Emiraty kulmataran teleskontu 8-11 metr ýetýän şemal öwserup, howa gijetine 20-22 gradus gündizine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyrýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meşhurnyň hadadan 8 oturum artmagyny baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän öňüýsü täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz passanda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasaly görä gynmegi maslahat berýär. Mehribanlylar, bu düzgünleri berip berjäýetsňiz, ýylyň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun Watan Habarlary paşalyny jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe aty Watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, izleýär.